Ýeke gözli ejem. Ejemin bir gözi wady. Men onu ýigrenýädim. Sebäbi bu ýagdaý meni gaty utandyrýady. Kakam ýogalan soň maşgalamyz dolandyrmak üçin ejem mektebimizde aşped bolup işlerdi. Başlangıç klasda okyarkan bir gün ejem ýagdaýlaryny sormak üçin men ýanyma geldi. Yerim düýbüne girmek istedim. Muny maňa nädip edip bildi? Onu tanamazlıktan geldim. Onu görmezlige saldım. Yüzüne yigren sülen bakıp on yanından kaçtım. Ertesi gün mektebe gelemde klasaş oğlanlarımın biri sapakta oturkak, "Ey, seňiň bir göz var eken" dedi. Yer yarılmadı. Menem girmedim. Şo pursat ejemin dünýämden ýok bolup gidenini isledim. Şoň üçin hem şo gün mektepden öýe baramda men oňa meni beýle gülkünç ýagdaýa salyp ýörenigden ýok bolup ölüp gidenim gowulart dedim. Ejem ýudunmy. Gözüne ýaş tegeledi. Maňa bolsa hiç ýyly garşylyk bermedi. Şo pursat ýanky diýelim hakynda bir jigen puşman etmedim. Sebäp gaty gaharlanypdym. Şo pursat ejemingdi başyndan geçirýän doýgular bolsa meni bir jigen gyzyklandyrmaýady. Men oň bilen bir öýden girip çykmagy utanýadym. Hatda oň ýanynda bolanymdan aýazda daşarda ayak ýaraňy çedenim gowurýadym. Wagt öz hökümden sürüp mektebi tamamladım. İşledim. Soňam bagtym çup, nesibem çekip şähere okuwa gaýtdym. O ýerde öýlendim. Hatda men onu unutup, men onu toýmak hem çagyrmadım. O ýerden özüme öý aldım. Çağlarım boldy. Umuman öz dünýämden özüm hoş aldım. Bir günem bize ejem geldi. Men ol bu ýere geler diýip pikirimde de ýokdy. Sebäbi men o hakda hiç gelip pikir etmeýärdim. Oň bolsa meni görmedigine men kim bilen durmuş guranmy? Dünýä iýnen agtyklarynyň diýdaryny hiç wagt görmänni. Gapgakly. Çağlarym ejem görüp güllüler. Haçan ejem balalarym diýip olar bagryna batjak bolanna. Çağlarym gorkup ejelerini tarap ılgadylar. Men bolsa ejeme öýme gelip çağlarym gorkulmaga utanmadyňmy? Şädiriň özüne şu ýerden git diýip üstüne gyýgyrdym. Muňa ejemiň bogazy olup ýuwaşdan Bağışlan, men salgymy ýalňyşdyryp. Gapydan iýigine urulyp, gözden ýitip gitdi. Egnine bolsa şol bir mahal kysarlygan köýnegdi. Aradan etlice wagt geçti. Yine bir gün uçurumdan ýygnançyk bolýar diýip öňkü kan mektebimden hat geldi. Gelinime de iş saparına gidýän diýip çağkam öňüne wesen obama gaýtdym. Uçurumlar ýygnançygyň dabaratyndan soňra ejemi dälle garypça çatmamy öýrenip diýip öňüne wesen öýümde gaýtdym. O ýeri baramda Hamala batyrak şemal gelsi ýykyljak ýal bolup duran öýümizde hiç kim ýokdy. Goňşularym ejemiň bu dünýäden gidenligini, ýurdun täzelenligini, has dogrusu ardan çykanlygyny aýtdylar.
Muňa hiç hili gynanmadım. Gaýtam ýüküm meňläp bir dertten saplanan ýar boldum. Haçan o ýerden uğramakçy bolamda goňşularyň biri ejemiň maňa goýup giden hatyny berdi. O hatda iň söýgüli ýalňyz oglum, ýalňyz umydym. Elmydama sen hakda oýlanardım. Sen gaýgy edýärdim. Sen barlygyň bilen, sen dünýäň bilen ýaşaýardym. Sen ýanymda ýoklugyň gafraty. Menden göýçli geldi balam. Men ezildim. Wah oglum. Şu derdimden ayağa galjak bolup, uzak ýol asyp şähere baryp, sagalaryň gorkdan müşimen gaty gynanýan. Ömrümiň ahyrynda balamyň balalaryň bagyra basyp berdi. Nädeýin oglum? Uçurumlar gününe gelýärliň esti biçak begendim. Ýöne seni görmek üçin düşegimden galyp bilermiken bilmedim-de. Oglum, sen ýanymdan gideliň märi. Ýalňyz ýollaşym şu dert bilen, şu düşek boldy. Seni şu neçeli utanç ýagdaýa salyp gidenme men gaty gynanýan. Ýöne bilýän oglum, sen keni çağa jykkan, awtolog kelekçilen uçuradym. Şeýdibem bir gözüň ýitirdim. Eze bolup senin bir göz bilen ulalmaňa, bir göz bilen kemala gelmeňe dösüp bilmedim. Soň süýnem saňa öz gözüm berdim oglum. Men bu dünýä men gözüm bilen seredýänliňi, durmuşy men bolup garaýanlyňy daşyňdan uwanyp gezerdim. Yer bolýar balam, sen hatym okan gözleňe döneýin. Bağlalaňa on piýasy. Bütün sevgim bilen sen ejem. Sessiz bolun. Eze kakağının kadrini bilen. Erteleseňiz olary ýitirip bilersiňiz. Belki gaty giýis bolup biler. Unutmaň. Cennet eneleriňiziň aýagynyň aşagynadyr. Biz ejelerimiziň bardygyna diňe olary ýitiremizdiň düşünýäs. Çünki ene biziň ýerdäki periştämizdir. Periştämiz.